Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamgyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 6-njy iýuny hepdeniň duşanbe güni habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Qazaqstanyň häkimetleri geçen gece Aktobe şäherinde edilen helakçylykly hüjümlerden soň polisiýanyň 5-den gowrak ýaragly adamy atyp öldürenligini aýtdy. 5-nji iýunda häkimetler islamçy sewçiler diýip guman edilýän adamlar tarapyndan ýola goýulan hüjümleriň terrora garşy operasiýalara sebäp bolandygyny aýtdylar. Türkmenistanyň prezidenti Türkmen talipleriniň tölegli esasda okudylmagyna geçmegi teklip etdi. Taliplerimiz tölegli esasda okutmagy geçmeli. Aşgabatda ýene-de kiçi dukanlar ýapylýar. Şuweda parahat 4 etrapçasynda. Otuday adyp dukanlary ýarym tadwarlarda, ýarym ýerlemellerde ýerleşen adyp dukanlaryny ýapdylar häzirlik. Şunu biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. Qazaqstanyň häkimetleri geçen gece Aktobe şäherinde harby bölüme we 2 ýarag dukanyna edilen helakçylykly hüjümden soň polisiýanyň 5-den gowrak ýaragly adamy atyp öldürenligini we 2 adamy tutsak edenligini habar berdi. Içeri işler ministrliginiň 6-njy iýunda ýaýradan beýannamasynda jemi 18 adamyň wepat bolanlygy we onlar çadamyň yaralananlygy habar berildi. Şol okatyşyga şaýat bolanlaryň biri ulagyň aňyrsynda bukulup ot açan adam barada we soň onuň gaçyp gidenligini görüň berdi. Вот сюда вот забежал за машину за крайней и отстрелился, а потом как 5-nji iýunda häkimetler islamçy söwüşçiler bolmakda guman edilýänleriň amal aşyran hüjüminiň terrora garşy operasiýanyň geçirilmegine sebäp bolandygyny aýtdylar. 6-njy iýunda yerli media maglumatlarynda aýdylyşyna görä Aktobe, Almaty, Atyrau şäherlerinde we paýtaxt Astanada ýarag satýan dukanlar ýapyklygyna galýar we howpsuzlyk işgärleriniň gözegçiliginde saklanýar. Hüjümüň sebäpleri ma'lum edilmedi. Qazaqstanyň Orset bilen Terkadinden 100 kilometr uzaklykda ýerleşýän Senagat şäheri bolan Aktobeda 2011-nji ýylda ýurdun taryhynda ilkinji edek zanyndan geçen hüjümçi özüni partladypdy. Türkiýanyň gün ortasynda mektep okuwçylaryny, olaryň enatalaryny mugallimler alyp barýan awtobusyň kanaly gaçmagy derarly adyndan 14 adam wepat boldy diýip resmiler 6-njy iýunda aýtdylar. Bu pajaly waka 5-nji iýunda akşam gün orta Osmaniye regionunda Milli Parka we muzeýe tähat eden çağalar awtobusly ýygyna barýarka ýüze çykdy diýip yerli häkim Kerem Al aýtdy. Onuň sözlerine görä sürüji ulaga gözegçiligini ýitiripdir we häzirki wagtda deriňe alınıp barýar. Sürüjiniň we onuň kömekçisiniň helakçylykda wepat bolandygyny Hurriyet gazeti habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Milli Jemgyýetçilik radiosynyň jurnalisti we owgan terjimechisi Günorta Awganistanda iş wagtynda wepat boldular. Bayraklar bilen silahlanan suratçy we video redaktor David Gilkey we onuň terjimechisi Zabihullah Tamana 5-nji iýunda Helmand vilayatynyň Marjan owasynyň golaýynda owgan goşunynyň düzüminde tähat eden wagtynda öldürildi. NPR-iň beýannamasynda aýdylyşyna görä olar bilen tähat eden beýleki iki jurnalist zeper ýetmändir. Bu radio kompaniýasy täzelikler boýunça ýol başçysynyň orunbasary Mikhail Oreskes Gilkeyň Irakdaky we Awganistandaky uruşlar barada habar bermek işini alyp baranlygyny habar berdi. Dünýäde millionlarça musulman 6-njy iýunda Ramadan aýynyň başlanmagy bilen agyz beklep başladylar. Saudi Arabistanyň häkimetleri 5-nji iýunda akşam köne aýyň dolup täze Ramazan aýynyň 6-njy iýunda başlananlygyny eglan etdiler. Şeýle beýannamalar dünýäniň iň köp musulman ýylatly Indoneziýada, şeýle-de Mösürde, Ýordaniýada, Katarda, Awganistanda we beýleki ýurtlarda hem edildi. Ramazan aýy 6-njy iýunda Merkezi Aziýa ýurtlarynda hem başlandy. Musulmanlar aý hatabyny ulanýarlar. Şu sebäpden Ramazan aýynyň dürli ýurtlarda 1-2 günlük ara tapawut bilen başlanmagy mümkin. Ramazan aýynyň dowamında orada tutýan musulmanlar gün çykyp batýança naharlanmakdan, sowukluk içmekden we beýleki zatlardan saklanýarlar. Ramazan aýy dinçileri Hudaýa ýakynlaşmak we ejir çekenler barada ýatlamak üçin niýetlenýär.
Irak resmileri hökümet güýçleriniň Falluja şäherini Islam döwleti atly toparyň elinden almak boýunça çäreleriniň dowamında şäheriň golaýynda bir ýerde 400 çemet adamyň jaýlanan köpçülikliğin madarynyň üstüne açanlygyny aýtdylar. 5-nji ýylda ady görkezilmedik howpsuzlyk çeşmelerine salgylanyp habar berilişine görä Irakyň hökümet güýçleri Fallujanyň Demirgazyk günbatar etegindäki Saglaviye atly ýerde guburyň üstüne açypdyr. Jesetleriň aglabaty Islam döwleti toparynyň söwüşçileri tarapyndan tutulan we öldürilen harbiýlere degişli diýip harby resmi adynyň agdalmazlyk şerti bilen Deutsche Press agentligine aýdypdyr. Anbar vilayatynyň geňeşiniň agdasy Rayh Barakat guburyň tapylmagy barada maglumaty France Press agentligine tasdiklap köpçülikliň guburda parahat ýaşaýjylaryň hem jaýlananlygyny habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagynyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepli yer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Qazaqstanyň häkimetleri geçen gece Aktobe şäherinde harby bölüme we 2 ýarak dükanyny edilen helakçylykly hüjümden soň polisiýanyň 5-den gowrak ýaragly adamy atyp öldürenligini we 2 adamy tutsak edenligini habar berdi. 5-nji ýylda bolan hüjüm bu ýa-ni amala asyrlayan howpsuzlyk çäreleri barada jekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Qazaq häkimetleri harby baza we ýarak satýan 2 dükany edilen 6 adamyň başyna ýeten hüjümlerden soňra polisiýanyň öten akşam ýene 5 tany ýaragly adamy öldürendigini, 2 adam hem tutandygyny aýtdy. Eşeri işler ministerliginiň 6-njy ýylda çykaran beýannamasyna bellenmegine görä, Aktobe'de ýagdaý durnukly sewda işleri we jemgyýetçilik gatnawy adatdaky ýaly işleýär. 5-nji ýylda häkimetler islamçy sewişçiler diýip guman edilýän adamlar tarapyndan ýola goýulan hüjümleriň terrora garşy operasiýalara sebäp bolandygyny aýtdylar. Ondan öň bolsa Eşeri işler ministerligi hüjümçileriň 4-üsiniň öldürilendigini, 7-siniň hem geçirilen operasiýalarda ele salynandygyny habar berdi. 6-njy ýylda yerli mediýanyň bildirmegine görä Aktöpe, Almaty we Atraw şäherlerine şeýlem paýtaxt Astanada ýarak satylýan dukanlar ýapylyp, olaryň golayına howpsuzlyk işgärleri ýerleşdirilipdir. Tengri News 6-njy ýylda Aktöpe şäherine internetin ýapylandygyny habar berdi. Bolan hüjümlerden bäri bu ýerde ýokary derece hüşgärlik hökm sürýär. Eşeri işler ministerligi 5-nji ýylda bolan hüjümlerde hüjümçileriň bir garawly we ýarak dukanynyň bir müşterisini öldürendigini aýtdy. Ol ýere baran 3 polisiýa işgäri hem yaralanypdyr. Ýarak satylýan başga bir dukanda bolsa howpsuzlyk işgärleri gelip 3 hüjümçini öldürmedinden öň bir müşteri öldürilipdir. Eşeri işler ministerliginiň beren maglumatyna ýene bir topar hüjümçiniň bir awtobusy ogurlap, ony Milli Gwardiýanyň badasynyň derwedesine ordurup 3 ofiseri öldürendigi aýdylýar. Hüjümçileriň biri howpsuzlyk işgärleri tarapyndan atylyp öldürilipdir. Ors serhediniň 100 kilometrliginde ýerleşýän Senagat şäheri Aktöpe 2011-nji ýylda Qazaqstanda bolan ilkinji janyny geçen hüjümçiniň özüni partladan ýeridir. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Owganistanda Islam döwleti atly toparyň täsiriniň ýaýwanlanmagyna bildirilýän aladalanmalar artýar. Yerli resmiler ýurduň dürli böleklerinde şol sanda Türkmenistanyň goly Demirgazyk böleginde hökümet güýçlerine garşy söwüşýän toporlaryň arasynda daşar ýurtlaryň şol sanda Merkezi Aziýalylaryň köpdigini belliýärler. Regiondaky soňky täzelikleri Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradydan dinläli. Gündügur Owganistanda Islam döwleti adly topar gün saýyn güýçlenýär. Ningarhar we Kuner welaýatynyň ençeme etrabyna Daesh militanlary ýeçilge diýär diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Islam döwleti toparynyň Horasan adly bölümi Owganistanda hereket edýär. Islam döwleti adly toparyň Gündügur Owganistanda güýçlidigini Owganistanyň Goranmak ministerliginiň sözçüsi general döwlet weziri hem tasdiklady. Ningarhar welaýatynyň iki etrabynda Islam döwleti adly toparyň jengçileriniň harby merkeziniň bardygyny general weziri ma'lum etdi. दाइश कुव्वतों खुसूसन په کوټ او په اچین ولسوالۍ کې ډیر و
altada duy mukavemet matşevede ağa. Niňer har welaýatynyň häkiminiň sözçisi Ataullah Hogyanyň Azatlyk radiosuna aýdýaşyça İslam döwleti atly toparına garşy 1 iýunda Şahin atly harby operasiýa başladylypdyr. Bir hepdeniň içinde 60-dan gurrak Daesh militany öldürilipdir. Welaýatyň Kötatly etrafynda İslam döwleti atly toparyň jeňçilerine garşy awgan güýçleri güreş alyp barýar. Etrafyň 13 obasy Daesh jeňçilerinden päklendi diýip sözçi bellidi. شاهین گرلستانم کوم عملیات ترشی تروسه پور تقریبا 5 پشاوقا کی Emma niňer har welaýatynyň welaýat geňeşiniň sekretary deputat Zebihullah Zemaray İslam döwleti atly toparyna garşy awgan güýçleriniň alyp barýan harby güreşiniň netije bermändigini öňe sürdi. Daeşçilerin ýok edilendigi barada berilýän maglumat nädogurdur. Bu toparyň öňüni almak üçin awgan hökümeti aýgytly çäre görmeýär diýip deputat nägelelik bildirdi. Baga manatyk ki Daesh huzurlary, halta qawi nüfuzlary, دوی د احکامونه او د دوی د حکمونو د محله د İslam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň aglabasy daşary ýurtly militanlardyr. Merkeze Aziýaly jeňçilerden hem Daesh toparyna tabyn bolupdyr. İslam döwleti atly toparyň jeňçileri Awganistanyň merkeze Aziýa ýurtlary bilen serhetleşen sebitlerinde yerleşýär diýip bilirmenler aýdýar. Gündüz welaýatynyň 4 etrafynda İslam döwleti atly toparyň jeňçileriniň bardygyny welaýatyň polisiýasynyň başlygy general Qasim Jengelbag habar berdi. Faryab, Jawzan we Serpil welaýatynda hem Daesh militanlarynyň hereket edýändigini bu üç welaýatyň yerli geňeşiniň deputatlary aýdýar. Demirgazyk Awganistanyň Balyk welaýatynda da İslam döwleti atly toparyň herekete başlandygyny welaýatyň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirji Ata Muhammed Nur aýtdy. Şaýmerdan oğlum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Gepliyer Azatlyk radiosu hormatly radio dinleýijileri sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Taliplerimizi tölegli esasda okutmaga geçmeli diýip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow anny öňki hökümet maslahatynda aýtdy. Bu teklibiň jekmejekleri barada düşündürüş berilmedi. Häzirki wagtda Türkmenistanda ýokary gujalarynyň köpüsi döwletiň eýçiliginde bolup büdjetden maliýeleşdirilýär. Türkmen hökümetiniň ýurtda ýokary bilimi tölegli etmek baradaky täze inisiatywasy barada kardeşim Muhammed Tahir doldurak maglumat berer. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda okuwlaryň tölegli edilmegi baradaky pikri ortatdy. 3-nji iýunda geçirilen hökümet maslahatynda prezident bu barada şeýle diýdi. Taleplerimiz hem tölegli esasda okutmaga geçmeli, ýerde bilimli, sowatly ýaşlar, ýani ýokary derejeli hünärmenler bolmasa onu döwletiň bir hiç şeýle hem geljegiň bolup bilmejekdigini biziňle anyk düşünmegimiz pek many berýärdir. Diýip prezident Berdimuhammedow aýtdy. Häzirki döwürde diňe teklip ýaly bolup eşdilýän bu pikir bilen bagly mundan beýlek nähili takyk adamlaryň ädiljegi we tölegli diýilýän okuwlaryň haýsy derejedäki bilim idaralaryny öz içine alýandygy we şol töleg sistemasynyň nähili boljagy barada jekmejek maglumat berilmeýär. Şeýle-de bu sistema haçan geçiljegi hakda hem takyk maglumat ýok. Emma bu pikir bir näçe wagtdan bäri gaýtylanyp gelýän we şu güneçeli Türkmenistanda muht berilýän käbir muht hyzmatlaryň ýatylmagy baradaky gürüňleriň izýany ýüze çykdy. Türkmenistan garaşlygyna gowşaly bäri ýurtda suw, elektrik tok, gaz we duz ýaly serişdeler ýyllaryň dowamında halka muht berilip, hökümet ýolbaşçylary bu ýagdaýy döwlet adam üçindir diýen şygaryň çäginde propagandaýlap gelýärdiler. Emma geçen ýyldan başlap muht ýurtda berilýän zatlaryň müçberi göz görtele azaldyldy. Hökümet bu çäreleriň ýurdyň bazar ykdysadyýatyna geçmek üçin edýän tagallalarynyň netijesini aýdýar. Emma dünýäniň ykdysady ýagdaýlary şeýle-de Türkmenistanda ädilýän käbir beýleki adamlara nazar aýlananda şeýle çäreleriň sebäbiniň reformadan has öte geçýändigini aýtmaga esas berýän ýagdaýlar hem gözeýilýär. Türkmenistan ykdysady girdejesi boýunça tutuşlugyna gaz puwdagyna bel baglýar. Soňky ýyllaryň dowamında bolsa gaz
gazyň we neftiň bahasy göz görtele pese gaçdy. Bu hem Türkmenistan ýaly ykdysady taýdan bu serişde bil baglayan ýurtlere yaramaz täsirini ýetirdi. Prezident Berdimuhammedow anna güne geçiren hökümet maslahatynda bu ýagdaýyň Türkmenistana hem täsir ýetirýändigini we şol sebäpden göz öňünde tutulýan planlary amala aşyrmakda päsgelçilik döreýändigini aýdyp şeýle diýdi. Dünya ykdysadynyň bir öýän haýaly ösýanyny bellemek istäýän Günlermenden ötüşün bir depinin festivini köp ýagdaýlarda hem tövekkelçilik bilen hem täsirinden çykyp bilmeýändigini belleýärler. Dünya ykdysadyny hem öňküsi ýaly çökgülük bilen bagly yaramaz ýagdaýlar täsir edýär. Bu bolsa ýurdumuzy ine östirmek goýunça kabul edilen maksatlarymyzy amala aşyrmakda belli hem derejede hem kynçylyklary döredýär. Diýip Prezident Berdimuhammedow aýtdy. Dörede diýilýän kynçylyklaryň ýurdun haýsy pudagyna nähili täsir ýetirýändige we bu täsiriň gerimi barada takyk maglumat berilmeji ýaly muht hödürlenýän hyzmatlary ýatyrmakdan başga hökümetiň nähili çäreleri görýändige barada hem jikmejik maglumat ýok. Emma häzirki wagtda muhsatlaryň arasyndan çykarylmagy teklip edilen hyzmatlaryň sanyna bilim pudagynyň hem giridilmegi ýurdun ykdysady ýagdaýynyň barha agyrlaşýandygyndan habar berýär. Munyň halka nähili täsir ýetirjegini bolsa wagt görkezler. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Hökümetiň soňky maslahatynda ýurtda belli bir derejede muht bolan hyzmatlary ýatyrmak meselesi de gozuldy. Geçen ýylda türkmen ýaşullar tarapyndan teklip görnüşinde öňsürilen mesele indi hökümet derejesinde ara alınıp maslahat edildi. 20 ýyla bolay döwrüň dowamynda öpçünedilen ýeňillikleriň ýatyrylmagyna raýatlar nähili garaýarlar. Habarçyma Sultan Açylowanyň Daşoğuz vilayatynyň Görogly etrawynyň Mahtamgoly Daýhan birleşigininden 50 ýaşly kärindeçi Yanan Silviniyaz bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläli. Türkmenistanda o ýerlerinde ýa-ni ýeňillikle berilen gaza, toga, suwa hasaplayjy gurallary oturtmak barada görkezme berildi. Indi şu hasaplayjy gurallar sizde oturdyldymy? Oturuldy. Şol siziň aýdýan gurallaryň hemme hojalyklarda oturuldy. Şonuň oturdylanyna näçerek wagt boldy? 1 ýyldan awrak boldy. Indi şu 1 ýylyň dowamynda gelip barladylar mana şu egisli edaralar, gady edaralar gelip siziň näçerek gady sarp edendiňizi barladylarmy? Her 6 aýdan barlap durlar. Barlananda nähilek siz tölemeli bolduňyzmy? Şu berilen mukdardan artykmaç ýakypmysyňyz ýa bolmasa şol size şu berilen mukdar ýeterlik boldymy? Elbetde ýeterlik boldy. Öňe töleýärdik, soň kullar tölemok. Onu barlananda nähile hasap çykarýarlar, olar özleri näme diýärler? Şo gelip uçatçy görýärler, ellerinde kitapçasy bar. Mene özüm dogruny aýtsam, taşytly ýakypdyryn, taşytly işletipdirin, hiç ýyly tölemedim. Taşytly işläpdiňiz diýdiler. Näme Türkmenistanda ilata berilen muhtazmatlaryň döwlet gaznasyna agram salýarlygy barada, şol hyzmatlaryň ýatyrylmak ähtimalynyň bardygy barada gurrun barýar. Bu barada soňky döwürlerde geçirilen döwlet derejesindäki ýygnaklarda döwlet ýolbaşçysam agzak geçýär. Mysal üçin şu elektrik togyny, tebigy gazy, agy suwuny tölegli hyzmata geçirseler, dol tölege geçirseler, şonda ilatyň ýagdaýy nähile bolar? Ilat şoňa taýinmi? Elbetde agram düşer. Sebäbi halka ýerlerde iş ýok, diňeşil mal garap, patradyňa berip duran atlary ýok. Elbetde agram düşer. Sebäbi hatda özüme de agarlyk düşer şu. Halkda pul ýok, işsizlikler kän, her hojalykda doğrusa her hojalykda işlemeýärler kän. Her hojalykda bir adam işlemeýän hojalyklar bar. Mal wakyarlar, şeýle gapdalynan işlemäge diýerler. Aşga tarapda firma gidip şüýt gazanjy dotýarlar. Kıyın, elbette kıyın. Nämetçi olur. İyice işçilikleri gaýgy daşaýar. Aýlyk gülük bolmasa, şolarda şemedatlar tok suwga, pullugy elbette olan hiç ýyly bermäň ýagdaýlar ýok da. Nädir? Wagtda şu zatlar elbette ýeňillik berýär. Özüň taşytly ýakdan hiç ýyly tölegi ýok da, özüň taşytly ýakmal da ýöne. Çağanyň pasawiýatynyň oturan maşgalary kän. Diňe mallara, şeýle tog işler bilen meşgullanyp şeýdem günni görüp oturlar. Ýeňillikli berilen nahar duwdyny alýaňyzmy? Alýas. Nähile getip alýaňyz? Aýda mı? Aýda her 6 aýdan bir gap alýarsa, olar berilýär.
Döwlet tarapyndan ýeňillikli berilen hyzmatlaryň ýatyrylmagy üçin döwlet derejesinde geçirilen ýaşular maslahatlaryna gatnaşan ýaşular şular tagalla etdiler. Şular hemişe bir zady teklip etmeli bolsa, şolar teklip girýär ýygnaklarda. Näşe gady toğum dol tölege geçmeli diýen ýalyk şeýle gurrunlar şolar gozgadylar o dal ýygnaklarda. Esdiňizmi? Esdik. Indi siz şoňa nähili garaýaňyz? Şolar mene dogry pikir edýän. Pensiyat vardır, köprek pensiyalendirler. Dokun aslına qamı yok şolaryň. Ýaşyldan şu pikirmene goldamak dogrusu da. Hojuluklar vay, tuğumuz muğutdi, qadymız muğut, tu haçan oda tawli, ona hojuluk hemmemiz hoşal o, dimde hoşal. Ýönküler arandymy, ona toğumuz diýen gelip dur, qadymız diýen gelip dur. Ýöne gysda bir aram qad etmezçilik etmeýär, hemme zat. Ýöňler hat hamdyra zat ot ýakardyk. Odun indi qada geçirildi. Edetdik. Ona ýerде 2-3 tölegli qyynçylyk köp bolýar. Diňe bizler hemmelerim qyynçylyk çekýär ona ýerde. Habarçyma Sultana Çylybanyň Daşoğuz welaýatynyň Göwregli etrabynyň ýaşaýjysy Selvi Niyaz bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, ýurtda elektrik toguny gazy we suwy tölegli etmek teklibine şeýlede. Prezident Berdimuhammedowyň türkmen taleplerini tölegli okuwa geçirmek baradaky teklibini siz nähili kabul etdiňiz? Öz pikir garaýşlaryňyzy Azatlyk radiosu arkaly mälim etmek isleseňiz, azathabar.com web saýtyna şeýlede Facebookda Azatlyk radiosu we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir görnüşinde ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosu siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Halkara guramalary Türkmenistanyň paxta önümçiliginde mejburi zähmeden ulanylmagyna köpçüliň ünsüni çekmek işini dowam etdirýärler. Dünýäde ady belli şirketleriň en çemetini geçirýän kompaniýasynyň jekmejekleri Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatynda. Dünýäniň belli suwda brendleri Sultanda, Adidas, Spirit, H&M, şeýlede sermaýeçileriň biznes jemgyýetleriniň kärdeşler arkalaşyklarynyň we adam hukuklaryny goraýjy toporlaryň 60 wekili Türkmenistanyň prezidentiniň adyna hat ýolladylar. Hatyň awtorlary Türkmenistanyň gowuçy meýdanlaryndaky mejburi zähmete ýol berilýändigi baradaky maglumatlary aladylanma bildirip, Gurbanuly Berdimuhammedowdan bu mesele üns bermegini soradylar. Tekstil we tikinçilik puwdawyndaky üstünlük Sauda brendiniň awraýyna da bagly bolýar. Bu haridiň diňe bir hili, stilli we gymmatlygy bilen çäklenmän eýse önümçilik prosesiniň jemgyýetçilik we ekologik taraplaryny hem öz içine alýar. Kompaniýalar satlygy çykarylan haritlarynyň önümçilikden maslap Sauda tekçelerine ýetýänçe kanuny we adamkärçilikli görnüşde işläp taýýarlanylmagyny gyzyklanma bildirýärler. Diýip 25-nji maýda türkmen lideriniň adyna ugradyran hatda bellenilýär. Hatda köp sanly kompaniýalaryň öz haritlarynyň önümçiliginde mejburi zähmetiň gulçulugyň ulanylmandygyny kepillendirmek üçin dowamly hasabat bermek boýunça düzünleriniň bardygyny aýdyp, kompaniýalar bular ýaly şertlerde öndürilen haritlary ýa-da önümleri ulanyp bilmeýärler diýilip nykdalýar. Hatyň awtorlary türkmen häkimetleriniň paxtanyň ekis we ýygym döwri 10 miňlerçe döwlet işgärlerini we daýhanlary mejbur edip paxta meýdanlaryna çykarýandygy baradaky maglumatlara talglanýarlar. Olar adamlary mejbur işletmeň halkara zähmet guramasynyň 29-njy we 105-nji konwensiýalaryna garşy gelýändigini ýatladýarlar.
Gepin gerdisine göre bellesek, Suyul Halkara Zähmet Guramasy mejburi zähmetin gerimine çuňgur aladylanma bildiripdi. Gurama bu ýagdaýyň daýhanlary, telekeçileri, döwlet we hususy pudoň, sultanda, lukmanlaryň we mugallymlaryň isine de yaramaz täsir ýetirýändigine ünsü çekýär. Türkmen prezidentine ýollanan hatyň awtorlary ýurtda adam hukuklarynyň bozulmagyny hasaba almak we bu ugrda maglumat bermek isleýän adamlaryň her türlü repressiýalary sezebar edilýändigi baradaky maglumatlar bilen bagly düýpli aladalanma bildirýärler. Hatta geçen ýylyň iýununda Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ habarlary proýektiniň habarçysy Sapar Mehmet Nipiskuliýewiň tutsak edilmegi hem ýokurky ýagdaýlara bir mysal hüküminde getirilýär. Hatta Türkmenistandaky mejburi zähmetiň soňuna çykylmagy üçin Berdimuhammedowyň asakdaky rekomendasiýalary bada wat durmuşy geçirmegi sorulýar. Ýagny ýurtda mejburi zähmeti gadagyn edýän milli kanunlaryň işlemegini gadanmak, raýatlaryň soňra özünden ar alınmagyndan huwatir etmän adam hukuklarynyň berdi edilse we mejburi zähmet baradaky maglumatlary arkaýyn beýan edip bilmegi üçin mümkinçilikleri döretmek, ýurdun paxta pudugynda reformalar geçirmek, paxtanyň önümçiligi boýunça ýuridik ketitlenýän plany ýatyrmak, bu plany dolup bilmedik daýhanlary we raýatlary cezalandyrmak tejribesinden el çekmek, hata gol goýun kampaniýalar we guramalar ýokurky agdalyp geçilen ýagdaýlar boýunça Türkmen hökümeti bilen dialogy taýýardygyny aýdýarlar. Kardeşim Mirdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň häkimetleri hususy dukanlary ýapmak boýunça çärelerini dowam etdirýärler. Şunlar dukanlaryň Aşgabatyň Parahat 4 mikroraýonunda ýapylýandygyny habarçymy Sultan Açylowa habar berdi. Ýagdaýyň jekmejeklerini Sultan Açylowanyň özünden dinläli. Sultan daýdy ine şunlar Aşgabatyň indi Parahat 4 mikroraýonunda hem kiçi dukanlaryň ýapylýanlygy barada habar berdiňiz, bir jekmejeklerini görüň beräýdiňiz. Haýsy ýerlerde nähili dukanlar ählisi ýapylýarmy ýa käbirleri? Parahat 4 kiçi etrapda boýunça aýyň 4-üni Aksamara hususy alyk dukanlaryny ýapmak barada görkezme beripdirler. Aksam giysten oşolaryň hemmesine ýapmak barada aýdylypdyr. Häkimlikden, öý problemlerinden, polisiýadan aýlanyp şolara görkezme berilipdir. Şolar düýün uzaklygyň dünnem ýapykdyrlar. Esasy hususy adyk dukanlary ýarym padwallarda, ýarym ýerdemelerde ýerleşen adyk dukanlaryny ýapdylar häzirlikde. Sultan daýdy, näme sebäpden ýapylypdyr dukanlar? Gyzyklanyp gördüňizmi, düşündürüş berilipmi ýerli resmiýetler tarapyndan? Gözel hiç düşündürüş ýok. Emma käbiri şolaryň nämenin esasyndan nähilek buyruk bar diýerlerinde de şolara ýokurdan görkezme bar, ýapyň diýildi, ýapyň diýip şolar ýaly gaýdypdyrlar. Ýöne bir esasy ellerine bir dokument alyp plan yerden gelen buyruk nomery bar, ýa plan buyruk goýulsa ýapman diýilen okdy şol häkimlik ýapdyrýarmy şonu ýa öý problemi ýapdyrýarmy. Mundan ozal kiçi dukanlar Aşgabatyň beýleki etrapçylarynda da ýapylypdy. Häzirki wagtda Parahat 4-de dukanlaryň ýapylmagynyň beýleki etrapçylardaky dukanlaryň ýapylmagy bilen ara baglanşygy barmy? Şu ara baglanşygy bar, şonuň dowamy diýsem bolýar. Sebäbi şäheriň köp ýerlerinde şu esasy şu ýarym ýerdemellerde ýerleşen dukanlar ýapylýar. Ondan soňra mysal üçin 10-njy kiçi etrapçyda kämer ýerdemelen ýok diýen ýaýlarda, irki ýaýlar bolanda olaryň häzir kiçi etrapçynyň aralyklarynda boşrak ýerlerde gurulan hususy dukanlar bardy. Şolaryň hemmesini häzir ýykyp aýyrdylar. Şu 10-njy kiçi etrapçydan häzir bir stroýkalaryň ýykylyp aýrylmagy bilen bile hususy dukanlar ýykylyp aýryldy. Ondan başgadan Parahat 1, 2, 3 kiçi etrapçylarynda da bir näçe şuňarak adyk dukanlaryny odalam ýapdylar. Ýa bolmasa şu ýöden näçe ýaýlaryň golaý ýerlerinde aralyklarynda gurulan ýöri togurulan kiçiräjek hususy adyk dukanlaryny ýykdylar. Indi şu esasy häzirki agram şu Parahat 4-de düşýär. Şu Mir 4-üň padwalaryndaky adyk dukanlaryny ýapýarlar. Şuňky ýapylyş bilen dowam diýsem bolýar. Sultan daýdy, Parahat 4 etrapçysynda şol kiçi dukanlardan başga adyk önümlerini beýleki zerur zatlary satyn almak üçin nähili mümkinçilikler bar? Görünse Mir 1, 2, 3, 4 kiçi etrapçysy boýunça hiç adyk dukanlarym golaýynda ýok şolaryň. Hiç mümkinçilik ýok diýsem bolýar.
ine şol mir ikide yerleşken ýa-ni mir bazar diýildi. Esasy şol bazar bilen adamlar şu bazara barıp özlerini üstün edip bilýärler azyk önümler bilen. Emma şol olamynda bir ýyla golay ýapyk durjan rekonstruksiýa ýapylsa bazar ýapyk, bu bazardaky dukalaryň hemmeti ýapyk. Habarçymyz Sultan Açylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimizi jemleýär saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz.